ayarlanýar. Ýurdun keselhanalarynda planly operasiýalar ýa-da testirler, COVID-19 bilen kesellenlere garaşa etmek üçin taýýarlyk görülýär. Hemme doktorlara koronavirus sözüni agzamak gadagan edildi. Bu arada Azatlyk radiosynyň korrespondentlary habar berýärler. Türkmenistanyň hökümeti we saglyk resmiýetleri koronavirus we bu helakçylikli kesele garşy alynıp barlayan çäreler barada resmi çykyş etmeýärler. Tersine bu kesele agzan raýatlary ýygyrlaýarlar. Döwlet habar beriş serýisleri hem problema barada dymýar. Aşgabatdaky habarçymyzyň 3 aprelde aýtmagyna görä, paýtagtyň ähli keselhanalarynda planly operasiýalar ýa-da testirlipdir. Diňe gysgaly operasiýalar edilýär. Mundan öňe vilayatlardaky keselhanalarda operasiýalaryň goý bolsun edilýänligi, hastahanalaryň koronawirusa garşy ýokunç keselleri bejermek üçin taýýarlanýanlygy ma'lum boldy. Adatlygyň guşgudaky habarçysy Türkmenistanyň Owganistan bilen serkedine gola ýerde karantin zonasynyň döredilýändigini 3 aprelde habar berdi. Guşgu etrawynda Owganistan bilen serkedin golaýynda karantin poligony döretdiler. Harby bölümleriniň birinde birnäçe eskeriň kesellemegi bilen baglylykda uly ýygnaň geçirilenligi aýdyldy. Simptomlar virusa meňdeş. Ertir etrapda Saglyk ministrliginden barlykçylara garaşýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Mundan öň karantin zooloklaryň ýurdun gündogorunda Türkmenabadda we paýtagtda çoğunludaky ýokunç keseller hastahanasynda ýerleşýänligi ma'lum boldy. Şeýle de Azatlyk Türkmenistanyň saglygy saklaýyş sistemasyndaky ýagdaýlardan habarly çeşmeleri çoğunludaky hastahanada koronavirus bilen kesellenleriň saklanýanlygyny we Balkanabadda we Iran bilen serhetdeş etrek etrawynda COVID-19 bilen kesellenleriň anyklananlygyny habar berdi. 2 aprelde Azatlyň Libap vilayatyndaky çeşmeleri Türkmenabaddaky karantiniň içindäki ýagdaý barada gurrun berdiler. Lokmanlar gowy geyimlerini we maskalary öz hatabyna tikdirýärler. Hastalara da maska giymäge ruhsat berilýär, köçelerde maska giymek gadagan edilýär. Hastalary getirýän awtobuslary gowy ýuwmaýarlar. Özbekistandan daşowyň üstünden 32 sany student getirildi diýip Libapdaky çeşmelerimizin biri aýtdy. Azatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä karantin zonasynda şäheriň beýleki saglygy saklaýyş edaralarynyň işgärler barp işleýärler. Lokmanlar we şepagat uýalary özleriniň adaty medisina halatlarynda işleýärler. Azatlyk radiosu bu arada Türkmenistanyň saglyk edaralaryndan we saglygy saklaýyş hem derman senagaty ministrliginden resmi maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň ýaýramagyna degişli ýagdaý barada dymmagyny dowam etdirýärler. Daşary işler ministrliginiň ýurtda koronawirusly hastalaryň ýa-da ýokaşan bolmagy guman edilýänleriň ýekejesiniň de ýokdugy barada eden beýanatyndan bir aý golay wagt geçdi. Şondan başga resmi çykyş bolmady. Indi türkmen häkimetleri hatda koronavirus sözüni gadagan edýärler we keseli agdanlary ýygyrlaýarlar. Soň hepdäniň dowamında koronavirus barada gurrun eden adamlar tutsak edilýär. Indi koronavirus sözüni agdamagy Türkmenabadyň saglyk işgärlerine hem resmi taýdan gadagan edildi.